Gepleyer Adatlyk radiosyň. Eferde hepdäniň jemi gepleşigimiz programmamyzda hepdäniň dowamında bolan möhüm wakalara jekmejek tin ederiz. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň. Hepdäniň jemi gepleşigimizde başlaýarys. Ortiýetden başpina sorap 3 hepdirap Moskwanyň aeroportunda garaşan türkmen blogeri Rozgeldi Çöliýew şu hepde Türkiýe deportasiýa edildi. Goşan soňky maglumatlara görä 23 martda Çöliýew Istanbuly barýan uçara zor bilen mündürüp uğradan Rus häkimetleri indi onuň gaçabatalga soranlygyny ret etmäge tinançýarlar. Bu arada Moskwadaky Memorial merkezi 26 martda habar berdi. Çöliýew Istanbulda uçardan düşen wadyna Ortiýetiň Serhet Kullugy Memorial Adam hukuklary merkezine haty berip, onda türkmen blogeriniň Moskwada bolan wagtyna degişli öz versiýasyny öňe sürüpdir. Bu arada habar berýän Memorialyň beýanatynda şeýle diýilýär. Serhet Gözegçilik Kullugynyň bölüminiň başlygy Mikhail Paştanow tarapyndan 22 martda gol çekilen jogapda Çöliýewiň 18 martda çenli serhetçilerden gaçabatlyga soramak boýunça tinançyk etmänligi aýdylýar we şu sebäpden häkimetleriň Türkmenistanlynyň yüzlenmesini Ortiýet Federasiýasynyň bozgunlar barada kanunyna görä göz öňünde tutulan tertipde Içeri işler ministrliginiň migrasiýa gullugyna ýetirmänligi aýdylýar. Memorial Ortiýetiň Serhet Gullugyndan gelen resmi jogapdaky ýagdaýlaryň Rozgeldi Çöliýewiň akpalyny tin edip gelýän adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň elindäki maglumatlara gabat gelmeýänligini belliýär. Hususan da Çöliýewiň 6 martda Ortiýetiň Serhet Gullugyna ýüzlenip aklawçy Roza Magomedow bilen telefon arkaly maslahatlaşandan soň ýazan ardasynyň nuskasy muny subut edýär diýip Memorial belliýär. Serhet Gullugynyň ýol başçysynyň beren jogabynyň mazmuny bilen baglylykda nädogry maglumatlar sebäpli Memorial merkezi Ortiýetiň Serhet Gullugynyň ýol başçylaryna resmi barlyk geçirmek şol sanda aeroportdaky video ýazgylary ulanmak barada resmi taýdan ýüzlendi. Ortiýet häkimetleriň Türkmenistanly aktivist Rozgeldi Çöliýew Türkiýe uğradanlygy 23 martda ma'lum bolupdy. Adam hukuklaryny goraýjylaryň şonda habar bermegine görä 3 hepdelap Moskwanyň Şeremetyew aeroportunda oturan Çöliýew 23 mart güni öýlen Istanbuly barýan uçara mündürilipdir. Saat 13:27-de Rozgeldi özüni uçara alyp barýandyklaryny habar berdi. 13:34-de uçaryň içinden suraty berdi diýip adam hukuklaryny goraýjy Memorial guramasynyň merkezi Aziýa boýunça programmasynyň müdiri Vitaliy Ponomaryow 23 martda azatlygy habar berdi. Ponomaryowyň sözlerine görä Ortiýet Rozgeldi Çöliýewe bozgunluk statusyny bermezlik hakynda 22 martda karar çykarypdyr. 23 martda ýerden grajdan geyimli 2 adam aeroportda oturan türkmen aktivistiniň ýanyna barypdyr. Ular Çöliýewe özleriniň karara garaşýanlygyny aýdyp şonuň ýanynda oturjakdygyny duýdurypdyr. Mundan öň 10 martda Rozgeldi Çöliýewe Ortiýetde 3 ay möhlet bilen wagtlaýyn gaçabatalga berilenligi ma'lum bolupdy. Memorial guramasy Çöliýewiň işini alyp barýan aklawçysy Roza Magomedowanyň 11 martdaky maglumatyna salgylanyp Ortiýetiň Içeri işler ministrliginiň migrasiýa gullugynyň resmileriniň türkmen aktivistiniň gaçabatalga baradaky ardasyny kabul edendiklerini ma'lum edipdi. Türkmen häkimetlerini açaçan tanqidlamagy bilen tanalýan 27 ýaşly Rozgeldi Çöliýew 2 martda Türkiýeden Ortiýede baranda aeroportda saklanypdy. Şondan bir hepde töweregi wagt geçen soň Çöliýew Moskwanyň aeroportundan Ortiýetiň prezidentina kömek sorap ýüzlenipdi. Onuň video çykyşy 7 martda adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondu tarapyndan YouTube'da çap edildi. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň 23 martda çap eden habaryna görä 21 martda Şeremetyew aeroportunda oturan türkmen aktivisti Rozgeldi Çöliýewe goldaw bildirmek üçin söwüş sungatynyň meşhur satlary Dagıstandan Zabit Magomed Şaripow we Karaçay-Çerkesiýeden Magomed Ismailow barypdyr. Türkmenler Çöliýewiň ýagdaýy barada internetdäki habarlardan bilipdir diýip neşir belliyar. Dekabr ayında adam hukuklaryny goraýjy Memorial merkezi we Türkmen Helsinki fondu Ortiýetiň Karaçay-Çerkes regionunyň universitetiniň studenti Rozgeldi Çöliýewe YouTube'da türkmen hökümetini tanqid edenligi üçin azar berilýänligini habar beripdi. Gepleyer Adatlyk radiosu hepdäniň jemi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Şu hepde Türkmenistanda valutanyň gara bazarynda dollaryň alış-çalış bahasy çürtgesek ýokurlandy. Hususan da Türkmenabadda 1 dollar 33 manat 20 teňeden satyn alındy we 33,5 manattan satyldy. Paýtaxt Aşgabatda dollaryň alış-çalış bahasy 33 manatdan geçdi. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi çalyşyk bahasyny 3,5 manat derejesinde saklap galýar.
Türkmenistandaky korrespondentlerimizin habary esasyndaky maglumatlary Kärdeşim Maksat Ataýewden dinläýäli. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenabadda dollaryň bahasynyň ýokarlanmagy bilen haritlaryň şol sanyny guruluşyk önümleriniň azyk haritlarynyň we senagat önümleriniň bahalarynyň göterilendigini habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä, meselem Türkmenabadda şifryň bahasy 40 manat ýokarlanyp, ýyny 80 cm, uzunlygy 3,5 metr bolan şifryň bahasy 300 manada ýetdi. Azyk haritlary gymmatlady, 1,5 litrlik ösümlik ýagy 40 manatdan satylýar. Şampun we sabun ýaly senagat önümleriniň bahalary 20 göterim gymmatlady. Awtomobiller üçin şaýlaryň bahasy hem ýokarlandy. Habarçy bahasy ýokarlanan azyk önümleriniň arasynda et we ýumurtga ýaly önümleri hem agzady. Noýabryň soňky hepdesinde Gara Bazarda 23 manat töwereklerine bahalanan dollaryň hümmeti geçen döwrüň dowamynda manadan garşysyna ýygyderli ýokarlandy. Şol wagtlar valyuta söwdegärleri dollaryň alış-çalış bahasynyň 30-35 manada çykmagyna garaşlýanyny aýtdylar. Häzir ol 30 manatdan aşan mahaly valyuta söwdegärleri inni Gara Bazarda dollaryň çalışyk bahasynyň 40 manada çenli göterilmegine garaşlýanyny aýdýarlar. Milli puluň hümmetiniň ýygyderli pese gaçmagy bilen ýylatyň satyn alyş ukyby pese gaçýar. Bu hem ýurt raýatlarynyň bazarlardaky we hususy sewda nokatlarynyň gymmat bahalardan gaça durup döwlet dukanlaryna ardan bahadan satylýan önümlere ýykyn etmegine getirýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysynyň sözlerine görä, aprel aýyndan başlap döwlet dukanlaryna azyk haritlarynyň bahalarynyň ýokarlandyrylmagyna we olaryň nyrhlarynyň bazar bahalary bilen deňleşdirilmegine hemde döwlet dukanlaryna alyjylardan sorulýan kepilnamalaryň ýatyrylmagyna garaşlýar. Bu habarlar döwlet dukanlaryna kesgitli bahadan satylýan haritlaryň bahalarynyň ýokarlandyrylmagynyň bir ay ýyzyanyna gawat gelýär. 26 fevralda Azatlygyň habarçylary döwlet dukanlaryna kesgitli bahadan satylýan ýymit önümleriniň bahalarynyň göterilip başlandygyny habar berdiler. Bu aralykda habarçy bilen gurrundaş bolan Aşgabatly bir synçy Gara Bazarda manadyň hümmetiniň gün saýyn ýokarlanmagynyň aňyrsynaky mümkin bolan sebäpleri iki ýagdaý bilen ilteşdirdi. Türkmen-İran serhediniň sewda maksatlary üçin açylmagy hemde daşary ýurtlarda bilim alýan studentler üçin ýeňillikli konvertasiýa mümkinçilikleriniň ýatyrylmak ähtimallygy barada habarlardan soňra talip howsarlarynyň dollar satyn alyp başlamagy. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Türkmenistanyň döwlet kwotalary bilen daşary ýurtlarda bilim alýan taliplerden özge taliplere ýeňillikli konvertasiýa bilen pul uratmak mümkinçiligini ýatyrmak meselesine seredilýändigini aýtdylar. Mundan ozal Türkmen häkimetleri diplomy ikrar edilýän daşary ýurt ýokary hujaýlaryna bilim alýan türkmenistanlar üçin çäkli meşberde ýurtdan serişde uradylmagyna ruhsat berýärdi. Manadyň dollar garşysyna hümmetiniň peselmegi Türkmen prezidentiniň milli puluň hümmetini saklap galmagyň meselelerini Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary we vice-premierleri bilen ara alyp maslahatlaşmagynyň ýygyanyna gawat gelýär. 11 martda ykdysady meselelere bagyşlanan maslahatda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow mana ferişdeleri resmi alış-çalış bahasy boýunça daşary ýurt puluny çalyşlaryny kadalaşdyrjy namalaryň berja edilişine gödäwçiligiň ähmiýetini üns çekdi. Muňa gödäwçilik etmek vice-premier we şol sany Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Çarmurat Amanowa tapşyryldy. Dünýä ykdysady bazarlaryna noktady ýagdaý dowam edýär diýip prezident maslahatdan çykyşyny aýtdy. Ösen ykdysadyýetli ýurtlarda da ösüş tepkiniň az kem peselýänligi duýulýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. We muňa garamazdan Türkmenistanyň makro ykdysady ýagdaýyň durnukly bolmagyna galýanlygyny öňe sürdi. Milli puluň valyutanyň garşysyna hümmetini ýitirmegi ýurdun käbir künjeklerini döwlet edara karhanalarynyň iş orunlaryny kemeldýän wagtlaryna we magarif işgärlerini hemde lukmanlara olaryň aýlyklarynyň belli bir bölüginiň harit bilen tölenilip başlanan wagtlaryna gawat gelýär. Hepdäniň jemi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Adam hukuklaryny goýryjylar Türkmenistany mejburi zähmeti ulanmakdan we ýylatyny paxta ýygyma çekmegi bet etmäge çağırdylar. Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy guramasynyň we Türkmen News neşriniň şu hepde çap eden hatawatynda Türkmenistanda 2020-nji ýylda paxta ýygymy döwründe mejburi zähmetiň ulanylşy barada gurrun berilýär. Gelin kardeşim Ýoşan Anna Gurbany dinläli. Türkmenistanyň owa adamlarynyň tas uçdan tutma garyp düşmegine getiren mejburi zähmet ekrançylyk meýdanlaryny döwlet tewes üçin gurnulýan galplaşdyrylan dawarlaryň dowam etdirilmegi bilen büýlem dol güýjüni saklanyp galjagy çalym edýär.
Adatlygyň Lewapda habarçysynyň maglumatyna görä Tewit'in çärjek etrawyny gowa çekmek çäresi bellenen wagtyndan öň telewiziýa kameralarynyň öňüne geçirilip ýurdun ilatyny we dünýä jemgyýetçiligini görkezmek üçin öňünden ýazg edildi. Bu maglumat iki sany hökümetden aýrylmanyň Türkmen News neşriniň we adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy guramasynyň paýta ýygymyny Mejzuur Ähmetiň ulanýşy barada hatawatyny çap edip Türkmenistanyň häkimiýetlerini netijesi owuzlyk syýasatyndan el çekmäge çagyran wagtynyň ýanyndan geldi. Hukuk goraýjylaryň paýtaçylykdaky Mejzuur Ähmet barada çap eden hatawatyny geçen ýyl paýta türlen adamlaryň beýleki raýatlar barada ulanylan saglyk çärelerinden hem mahrum edilip, kyn awtobuslarda ýüz maskasy gowaçy meýdanlaryna alınıp gidilenini we ýene şol ýagdaýda ýyllaryna getirilenini gaýdyldy. Adatlygyň habarçysy bu ýagdaýyň gowaçy ekşi wagtyna hem gaýtalanynyny habar berýär. Çärjek etrawynyň Watan Daýhan birleşigine ýazg edilen ekis çärelerini atlyny bir hepde bäri dowam edýän saglyk töwekkelçiliginiň dowamy bolanyny gaýdylýar. Gowaçyk şwaradaky dawral çärelere görülen taýýarlyklar wagtyny 2 metr aralygy saklamak düzgünini düýpden eýerilmek diýip habarçy bilen gürleşen kärinleçiler aýtdy. Şeýle-de Kerke etrawynyň Daşlyk Daýhan birleşigine geçirilen ekis çäreler wagtyny 70 ýaşlarynaky Hydyr aganyň huşundan gedip tüýkömek gulagyny hastahana alınıp gidilenini habar berilýär. Bu arada adatlyga çäre gatnaşan raýatlaryň biri gürrüň berdi we redaksiýa onuň işleýän ýerini howpsuzlyk aladalar üçin aýtmaýar. Türkmen TV'sinden görnüşi ýaly Türkmenistanyny ýaşurlar we çağlar propaganda ýalgylarynyň esasy bölümlerini duýar we soğuk ýa yssygy açlykdan ýa susuzlukdan hemişe ören odaga çekýänini gaýdylýan dawaral çäreler wagtyna adamlaryň huşuny ýitirýänini barada mundan öňe maglumat berilipdi. Tehnikalar Tewit'in ähli etrafyndan getirildi. Ekiş geçirilenini gaýdylan ýerler bolsa 6 ay bäri telewizorda gowy görünmek üçin taýýarlanypdyr diýip radionyň söhbetde aýtdy. Ýol gözegçiliginde işleýän ýerli polisiýa işgäriniň beren maglumatyna görä, dawaral çäreleriň geçirilýän ýerindäki ýol muruny soňky bir hepdede owuzlyk tehnikalar bilen adamlaryň ýeňil awtologlarynyň çakışmagy ýa bir-birini degmegi netijesinde ağından 6 sany ýol köçe hadisesi hasawaldy. Şeýle-de habarçy bilen gurlaşan ýöneki işçiler bu çärede Mejzuur Ähmetiň 100% ulanylanyny aýtdylar. Olaryň tasdiklamagyna görä paýta ýygym döwrüne we ekşi wagtyna şoňa meňzeş beýleki çärelerde büdjet edaralarynyň ýolbaşçylarynyň öz gol astynda işleýän adamlary ruhy we fiziki basyş görkezmegi adaty bir zady urly. Gowaçy kişiniň dawaralary ýerli saýlawlary gödegçilik etjek synçylaryň Türkmenawada gelmeginiň öň ýanyna geçirildi. Lewapda adamlar çäre kösençliginden ýadady we saýlawyň ýetgeşlik getirjegine inanmaýar diýip habarçy aýtdy. Şeýle-de ýerli häkimiýetleriň harasatdan çekilen ziýany ýapmak üçin telekaçylardan kömek soraýanyny, ila tarapyndaky nägileligin ýokarlanýanyny habar berdi. Şu aralykda hukuk goraýjylaryň täze hatawatyny geçen ýylyň paýta ýygymyny Mejzuur Ähmetiň ýylgyderli ulanylanyny aýan edilenden soň etiki söwda başlangyjy moda markalaryny Türkmenistanyň paýtalmagy betetmäge çağırdy diýip Ekotextile neşri habar berdi. Türkmenistan kärinleçileriň we büdjet işgärleriniň Mejzuur Ähmetiň netijesinde öňürleýän paýtany gazanlanyny gaýdylýan ägirdul üstünlükleri wagt etmekden başga ýurt içinde gurulan dokma kärhanalaryny ýüplük bilen üpjün etmek. Şol wagtda daşary ýurtlary çyýmal görnüşinde satmak üçin ulanýar. Yerli synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, Sowet döwründe agaltyn nilip wasp ýetirilen paýta mejburlygy Türkmenistanlylaryň ençe menesliniň biýsowat ýa-da ýarym sowat garmagyna, çağalaryň garyplykda, agyr şertlerde öňe geçmegine sebäp boldy.
Adatlyk radiosynyň geçen anny güni Liwapda turan werançylykly tupanda Türkmenabadyň bir ýaşaýjysynyň helak bolanlygy baradaky habarynyň soňra merhumyň işlän mektebi şu hepde onuň ýyzynda galan maşgalatyna kömek edip başlady. Bu aralykda hasratdan bir hepde töwereg wagtyň geçenligine garamazdan regionda şol sanda welaýatyň administrativ merkezinde güýçli şemalyň werançylykly netijeleri doly aradan aýrylmady. Bu arada kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinläli. Azatlyň yerli habarçysy 19 martda Türkmenabada gelen güýçli şemalyň netijesinde 35 ýaşly Joraýew Rozyldynyň Niýazow şaýolunyň urundan iş ýerine barýan pursady üstüne goloýdaky jaýlaryň biriniň üçeginiň gaçyp onuň şol ýerde helak bolandygyny habar beripdi. Türkmen häkimetleriniň bu ýagdaý umuman tebii harasat barada we onuň weýrançylykly netijeleri barada dymyşlygy saklaýan pursady Azatlyň yerli resmiýetleriniň Joraýewiň ýyzynda galan gelinine we ýangy dünýä inen çagysyna himayet bermeýändigi baradaky maglumatyndan soň merhumyň sakçy bolup işlän 1-nji sport mektebiniň raýdyslyk görkezendigi belli boldy. Rozyldynyň sakçy bolup işlän sport mektebi onuň maşgalasyna 6000 manat möçberinde pul kömegini etdi. Mundan başga da onuň işsizlikden kösenýän aýalyny mektebe tam süpürje edip işe aldylar diýip bu ýagdaýlardan habarly ýaşaýjylaryň biri 25 martda Azatlyň yerli habarçysyna gurrun berdi. Sol bir wagtda bu himayetin yerli resmiýetleriň görkezmesi ýa-da mektebiň öz başlangyjy esasynda amal edilendigini häzirlikçe anyklamak başartmady. Bu aralykda tebii hadiseden bäri bir hepde töweregi wagtyň geçendigine garamazdan yerli häkimetler onuň ýetiren ziýanyny doly aradan aýyrmagy başarmaýarlar. Ýatlatsak 19 martda Liwapda turan güýçli şemal vilayatyň Insime Itrapdyr şäherinde administrativ merkezinde onarça jaýy uly ziýan ýetirdi. Şäherjewde mektebiň diwarlaryny ýykdy, elektrik tütünleri agdardy. Türkmenabadda elektrik togy hälisinde hem öçüp dur. İnternetiň tizligi haýal, Wi-Fi aslada işlemeýär diýip hopsuzlyk aladylar sebäpli atlandyrylmasydygyny soran Türkmenabadlylaryň biri 25 martda şäherdäki ýagdaýlary suratlandyrdy. Türkmen häkimetleri adam pidaly harasat barada dymyşlygy saklamak bilen bir hatarda ondan ejir çeken ilata hem himayet etmeýär. Tebii hadisanyň izi bilen guruluş haritlarynyň bahalarynyň tas 2 hissa gymmatlamagynyň arasynda onsuz hem ykdysady kriz sebäpli maliýet meselelerininden kösenýändigini aýdan adamlar ziýan eten jaýlaryny, melleklerini dikeltmek meselesinde ýeke galandyklaryny aýdarlar. Tupandan 3 gün sonra prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow Liwap'a bir günlük sapar bilen gelse-de görnüşinden onuň diňe ýakynda açylmagy göz öňünde tutulýan iri guruluş obýektleriniň ýagdaýlary bilen tanyşyp, adaty ilatyň hal ahwaly bilen gyzyklanmandygyna çalym edýär. Şol bir wagtda habarçymyz bilen töhbetdeş bolan türkmenabatlylar häkimetleriň hereketliligini, resmiýetleriň tebii harasatlar barada öňünden duýduruş bermeýändigini, barhana ýaýyla bolýandyklaryny belleýärler. Geçen ýylym häzirim güýçli tupan barada ilata hiç hil öňünden duýduruş berilmändi. Bu adamlar üçin garaşylmadyk ýagdaý bolýar. Indi Sähel şemal öwüstede her kim huwatir edip başlaýar diýip yerli ýaşaýjylaryň biri öz aladalaryny beýan etdi. Liwapyň vilayat we trap häkimlikleri ýokurky ýagdaýlar bilen baglylykda Azatlyk radiosynyň soraglaryna jogap bermekden ýüze wurdylar. Galy bertede Türkmen häkimetleri şu wagt içinde geçen ýyldaky aprel tupanynyň pidalary we weýrançylyklary barada hem hiç zat habar bermediler we ejir çekenlere hiç hili kömek etmediler. Bellemeli ýeri Türkmen häkimetleriniň şol wagtdy hereketsizligi daşary ýurtlardaky türkmenleriň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň wezipesinden çekilmegini talap edip hökümete garşy protest şäherlerine başlamagyna sebäp bolupdy. Azatlyň çeşmeleri Türkmenistanyň hökümetiniň talepleri üçin ýeňillikli valuta çalyşyk kursyny ýatyrmak meselesine seredýänligini şu hepde ýene habar berdiler. Häzirki wagtda daşary ýurtlarda bilim alýan türkmenistanly ýaşlara Merkezi bankyň resmi kursy boýunça geçirmäge ruhsat berilýän puluň muktary izli-izine adaldylyp 2 aýda $50 geçirilen hem bolsa bu ýagda ýat ýurtlardaky ýaşlar üçin zerurlyk bolmagyna galýar. Azatlyň çeşmeleriniň biri ýeňillikli kursy ýatyrmak planlaryň daşary ýurtlardaky türkmen studentleriniň himmetine täsir etmejegini aýdar. Talepler üçin pul çalyşygyny ýatyrmak meselesi ara alynıp maslahatlaşylýar. Ýöne bu aňsat mesele däl döwlet kwotalary bilen daşary ýurtlara gidip okuyan talepler üçin pul geçirmek dowam ettiriler diýip adyny efirde agdamazlyk şerti bilen gürleşen çeşme 25 martda habar berdi. Onuň sözlerine görä resmi kurs boýunça pul uğratmak düzgünniň ýatyrylmagy tasdik
kıyıklanan halatında bu özbaşlyk giden ýaşlara we olaryň daşary ýurtlarda okuyan ugurlarynyň döwlet üçin maksada laýyk däl diýilip ikrar edilenlere degişli bolup biler. Bu kategoriýany ýeňillikli pul çalyşygy mümkinçiliginden mahrum etmek planlaşdyrylýar diýip çeşmeýär. Hökümetiň studentler üçin pul çalyşyk boýunça planlaryny we Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlarda alýan biliminiň maksada laýyklygyna haýsy esasda baha berilejekdigini resmi taýdan anyklap bolmady. Ýurdun häkimetleri pul çalyşyk ýurdun daşyna pul geçirmek kadrlaryna ýygyderli geridilýän ütgeşiklükler we raýatlaryň daşary ýurtlarda alýan bilimine talaplary barada resmi çykyş etmeýärler. Adatlyk radiosynyň Merkezi Banka we Bilim Ministrligine düşündürüş sorap eden ençeme ýüzlenmesi jogapsyz galdy. 2019-njy ýylyň mart aýynda Türkmenistan ýurtda ikrar edilen daşary ýurt universitetleriniň sanawyny hem azaltdy. Şu sebäpden Türkmenistandan daşary ýurtlara resmi kursdan pul bermek mümkinçiligi Türkmenistan tarapyndan ikrar edilen daşary ýurt universitetlerinde okuyan talipler üçin saklanyp galdy. Adatlyň çeşmesi hökümet talipler üçin ýeňillikli kursy düýbünden ýatyrmak isleýär ýöne häzirki wagtda ilada arasynda sosial gahar gazap döremeginden howatyrlanýar we girizmegi göz öňünde tutýan çäreleri ölçäp görýär diýär. Mundan öň talipler üçin ýeňillikli pul çalyşyk kursunyň ýatyrylmagynyň mümkinçiligi barada ýurdun Merkezi Bankyndaky bir çeşme aýtdy. Häzir Merkezi Bankda ýurdun daşynda bilim alýan studentlere konvertasiýa arkaly pul uratmak mümkinçiligini doly besetmek barada çynlaky gürrüň edilýär. Häzirlikçe anyk karara gelinmedi ýöne uly ähtimallyk bilen munyň geljekki aýdan başlap güýje girmegi mümkin diýip Merkezi Bankyň jogapkar işgäriniň biri anonimlik şertlerinde 18 martda Adatlyň habarçysyna gürrüň berdi. Talipler üçin valutanyň ýeňillikli çalyşyk kursunyň ýatyrylmagyna degişli planlar baradaky habarlar 11 martda Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ykdysady meseleler barada aýdyp, resmi kurs boýunça valuta düzgünleriniň berja edilişine gözegçilik etmegi hökümetden eden talabynyň ýa-da gabat geldi. Daşary ýurt universitetlerinde okuyan Türkmenistanyň raýatlary 4 ýyl bäri döwlet derejesinde konvertirlenýän valutanyň mukdaryna giridilýän düpli çäklendirmeler bilen ýüz bolup gelýärler. Ýanwar aýynda Western Union arkaly ýurdun daşyna iýberilmegine ruhsat berilen aýlyk puluň muktary 4 esse azaldylyp $200 $50 getirilipdi. Fevral aýynda geçirmeleriň muktary 2 aýda $50 çenli azaldylypdy. Pul geçirmeleriň çäklendirilmegi enatalaryň ýurdun häkimetlerine köpçülikliğin yüz tutmagyna sebäp boldy. Ýurdun käbir regionlarynda 2 aýda $50 möçberinde pul bermek hyzmaty hem hemmeler üçin el ýeterli däl. Köpler häzir para bermek ýaly dürli hilelere ýüzürmäge mejbur bolýarlar. Adatlyň Libap vilayetyndaky habarçysy hususanda Farabda pul bermek üçin nowata durmagyň hem kyndygyny we munyň üçin adamlaryň $50 töweregi para bermeli bolýanlygyny 25 martda gürrüň berdi. Türkmenistanyň Merkezi Banky milli valutanyň resmi hümmetini 2015-nji ýylyň ýanwaryndan bäri ütköpsiz 3,5 manat bir Amerikan dollaryna barabar derejede taklap gelýär. Garabadarda Amerikan valutasynyň bahasy gitdigiçe ýokurlanýar we wagtal resmi kursdan 8-9 esse ýokary derejelere baryp ýetýär. Gepleyer Adatlyk Radiosy hepdäniň jemi gepleşigimizde dowam etdirýäris. Türkmenistanda ýene-de iş orunlary azaldylýar. Şu hepde de ma'lum boluşyna görä Libap vilayatynyň ençime döwlet karhanalarynda işleýänleriň sany çak bilen 30% azaldylypdyr. Türkmen hökümeti munyň sebäplerini halka düşündirmeýär. Bu ýagdaýyň jekmejeklerini kärdeşim Maksat Ataýewdan diňläri. Käbir döwlet edara karhanalary iş orunlaryny kemeldýär, büdjet işgärleriniň aýlyklarynyň bir bölegi haryt bilen tölenýär. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň fonuny käbir döwlet edara karhanalary iş orunlaryny kemeldýär. Adatlyk radiosynyň habarçysy Farab etrabynyň jemaat gullyklarynyň owalarda tehnikalara hyzmat ediş edaralarynyň elektrik energiýasy bilen öpçünçilik karhanasynyň hemde etrap gaz öpçünçilik edarasynyň öz işgär sanyny 30 götürüm kemetjekliklerini duýdurýanlyklaryny habar berýär. Onuň sözlerine görä orta mektepleriň hojalyk üçünçilik bölümlerine de işçi sany azaldylýar. Şol bir wagtyň özünde habarçy vilayatyň çägine ýerleşýän käbir ýyry paýta ýerji dokma karhanalarynyň we paýta rasalaýjy zawodlaryň iş tertibiniň möhletini gysgylýanyny, olaryň 12 aý möhletli iş tertibinden 6 aý möhletli iş tertibine geçýänligini habar berýär. Onuň sözlerine görä dokma karhanalaryna we paýta rasalaýjy zawodlardaky soňky ýetgeşmeler
paýty ýetmezçiligi bilen ilteşdirilýär. Onsuz hem Lewap vilayatynyň büdjet edaralaryna pandemiýanyň fonuna köp sanly işçiniň öz işini ýitirenligi habar berilýär. Soňky bir ýylyň dowamyny pandemiýa bilen baglylykda Lewap vilayatynyň büdjet edaralaryna we hususy iş ýerlerine tas 50 götürüm işçi öz işini ýitirdi diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Sewitiň edara karhanalaryna 60 ýaşdan geçen işçiler mejburi pensiýa uradyldy. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti ýurtda işsizligiň hakyky derejesini görkezýän sanlary çap etmeýär. Bu aralykda käbir döwlet edaralary işgärleri bilen Naut hasaplaşmakda kıyınçılık çeker. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä şu ay dargana tetrawyna mugullimlaryň we lukmanlaryň aýlyklarynyň 50 götürimi Türkmenistanyň öndürilen azyk harytlary, tekstil önümleri, plastmas, gap çanaklary we lampyçkylary bilen tölenip başlandy. Bu harytlary xyridar ýok, bular dukan tekçilerine tozap ýatan harytlardyr. Büdjet işgärleri nerazy bolýarlar diýip bir Lewap ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde onuň sözlerine görä büdjet işgärleri bu harytlary satmak üçin netijesiz synanşyk edýärler. Mugullimler we lukmanlar mejburi berilýän bu harytlary bazarlarda satmakda uly kynçylyk çekýärler diýip Lewap ýaşaýjy sözüne goşdy. Habarçy bilen gurrunda bolan büdjet işgärleri aýlyklaryň ýarysyna derek özlerine haryt berilmeginden şikayet edýärler. 6 gün işländen soňra diňç günler bazarda zat satmanlyk diýip darganatyly bir magarif işgäri şikayet etdi. Onuň sözlerine görä mundan beýlek aýlyklaryň ýarysynyň her ay haryt bilen hasaplaşyljakdygy aýdylýar. Täze ýetgeşmeler boýunça Lewap vilayatynyň häkimligi beýanat bermeýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 25 fevralda deputatlaryň öňünden çykyşyny koronavirus pandemiýasynyň dünýä ykdysadyýetine getiren ziýanynyň söz açyp tutuş dünýäde pandemiýanyň fonuna 500 milyon iş orunynyň ýitirilendigini aýtdy. Ýöne döwlet başlygyny pandemiýanyň Türkmenistana iş orunlaryna täsir ýetirip ýetirmänligini äşkär etmedi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeme gepleşigimiziň nowatdaky sanyny geçirip gotarýarys. Ýene-de eferde duşuşýançak hoş sag bolun.